Türkmenistan'ın häkimetleri telekeçilere bahalary arzanlatmak üçin batyş etmegini dowam etdirýärler. Telekeçiler özgelerinde ýitki çekmezligi üçin sowdadan saklanmaga mejbur bolýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Liwapdaky we Mardaky soňky ýagdaýlar barada habar berýärler. Ýurdun gündogrundaky Liwap vilayatynyň ýaşaýjylary täze ýyl bayramçylygynyň öňü tirasynda şoňlar et satyn alyp bilmeýärler. 24-nji dekabrda et dukanlarynyň hemmeti diýen ýaly ýapylypdyr. Bu arada habar berýän Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan gatnaplaryň söýlerine görä döwletiň etiň her kilogramy üçin 30-35 manat derejesinde kesgitlen bahasy etiň önümçülük narhyndan has arzan. Gatnaplar diňe bir girdejilerini ýitirmän eýtem agyr ýitki çekerler. Habarçy telekeçileriň sowdadan ýüz öwrüp häkimetleriň bahalary arzanlatmak siýasatyna garşy nägilelik bildirýändiklerini habar berdi. Telekeçiler önümçülük çykdyjylary göz öňünde tutulanda etiň hakyky bahasy her kilogram üçin 150 manatdan pes bolmaly däl diýip hatap edýärler. Bu aralykda Mardaky telekeçiler hem sewit häkimetleriniň bahalary zor bilen aşaklatmak üçin edýän basyşy sebäpli agyr ziýan çekerler we sowdany besetmäge mejbur bolýarlar. Azatlyk radiosynyň Mardaky habarçysy häkimetler tarapyndan etiň 1 kilogramy 35 manatdan diýilip kesgitlenen narhyň malyň iýmeti we garaşygynyň çykdyjy nokta nazaryndan önümçülügiň bahasyny ödemeýänligini aýtdy. Şol sebäpli vice-premier Serdar Berdimuhammedowyň sewite eden saparynyň dowamında bahalaryň zor bilen aşakladylmagy saparyň ýa-ni destine et dukanlarynyň we supermarketlerdäki et tekçileriniň boşap galmagyna getirdi diýip habarçymyz 24-nji dekabrda gurrun berdi. Liwaply telekeçileriň söýlerine görä Serdar Berdimuhammedowyň sewite baryp gören bazarlarynda et hatarlaryny doldurmak üçin saparyň öňü tirasynda yerli gassaplar etiň her kilogramy 20 manatdan satmaga mejbur edilipdir. Marda prezidentiň oglunyň sapary wagtynda kafelere we restoranlara işlemek gadagan edilipdir. Beşerýän naharlaryny öýlere eltip bermek bilen uzak baslap oňuşan yerli adyk nokatlary şol sebäpli günläp doly ýapyp durupdyr. Ýurdun maliýe we ykdysady puwdagyna ýolbaşçylyk edýän prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow Balkan daşy Liwap we Mary vilayatlaryna 20-nji 23-nji dekabr aralygynda eden saparlarynda yerli bazarlara baryp görüpdi. Döwlet telewizionysy sapar baradaky reportajynda bolçulukly we arzan bahaly adyk tekçilerini şeýle hem hökümetiň siýasatyny wasp edýän söwdegärleri we alyjylary görkezipdi. Adyk meselesi Serdar Berdimuhammedowyň ünsberýän uğurlarynyň biridir. Şu ýylyň maý aýynda adyk nowatlary onuň ünsüni çekdi. Serdar Berdimuhammedowyň nowatlaryň prezidentiň awryny bodýandygyny aýtmagyndan soň Aşgabatda nowatlar gadagan edildi, emma paýtagtda we tutuş ýurtda adyk ýetmezçiligi meselesi şu çaka çenli çözülmedi. Gaýtam güýçlendi. Udaga çeken ykdysady krizisyň çäginde Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň köpçüligi adyk üçinçiliginde gitdigiçe köp kynçylyk çeker. Hökümet subsidiýalenen önümleriň satywyny gejikdirýär we çäklendirýär, täjirçilik bahalary ýokurlanýar. Ýurdun häkimetleri narh siýasaty barada ilada düşündürüş bermeýärler, statistikany çap etmeýärler. Tarp edici tebedi düşünjesi ýurtda düýpden ýok. Şol bir wagtyň özünde de Türkmenistanyň häkimetleri agyrlaşýan meseleleri çözmegiň ýerine problemalary ýaşyrmagy dowam etdirýärler. Bahalary emeli usulda aşakladýarlar. Nowatlary gadagan edip ilatyň nägileliginiň ýüze çykmagyny ýatyrmaga tynanşýarlar we resmi taýdan abadan durmuşy wasp edýärler. Türkmen telekeçilerine narhlary aşaklatmak boýunça edilýän soňky basyş koronavirus pandemiýasy sebäpli 4 aý töweregi dowam eden çäklendirmeleriň ýany gowşadylan wagtyna gabat geldi. Awgustdan bäri sowda adyk hyzmatlar we güýmençe karhanalaryň ýapyp durmagy müňlerçe telekeçini we işgäri girdejiden doly mahrum etdi.